Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda da baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmede aşýar. Şugun hormatly prezident Wada Gurbanoğlu Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sanly video aratnaşy arkaly nowatdaky mejlisini geçirdi. Oň dowamyny döwletimiziň durmuşyna degişli wajib meseleler ara alınıp maslahatlaşyly. Hemem birnäçe resmi namalar taslymalaryna garaly. Salam, hormatly Minister Kabinetiniň agzalary, biz şu Minister Kabinetiniň sanly video aratnaşy arkaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Mejlisde resmi namalar taýýarlanan taslymalaryna sereder şeýdem kärim emeýler alyp maslahatlaşar. Hormatly prezidentime de mejlisiň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikow söz berdi. Vice-premier gözükçü diýen düzümlerinäki işleriň ýagdaýy hemde hormatly prezidentimiziň ulug aratnaşyk ulgamynyň kärhanlarynyň düzümini kämilleşdirmek baradaky teklipler taýýarlamak boýunça beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi barada hatabat berdi. Şu maksat bilen Mali we Iqtisadiýat Ministrligi tarapyndan bu toplamyň degişli idaralar bilen birlikde işler geçirildi. Teljermäniň esasyna BPUDOň guramalarynyň birnäçesiniň ýatýaşlyk serişlerini has netijeli ulanmak teklip edilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, bazar gatnaşyklarynyň çalt ösýän şertlerinde hojaluk işini guramagyň barha köp usullarynyň we görnüşleriniň peýda bolýanyny beledi. Olar dünýä hojalygynaky häzirki ykdysady ýagdaýa has uýgunlaşanlar. Döwlet başlarymyz kärhanalaryň üstünlikli işlemegi hem de olaryň bäsişik okyplygyny ýokalandyrmak üçin idaralar dolandyrmagyň guramaçlyk düzümini kadrlaşdyrmagyň mümkindigini beledi. Döwlet başlarymyz bu ýurda ýöňde durýan gaýry goýulmasy wezipeleri ýerine ýetirmegiň wajypdygyny belläp, vice-premier hüdürlüğünün teklipler bilen baglanyşykly anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentime de mejlise gatnaşyra ýüzlenmek bilen şeýle diýdi. Hormatly Minister Kabinetiniň başlygynyň ornatary. Ne biz ýurdumyzyň 4 welaýatynda bolanyna hem iş saparyň kär jemlerini jemlemek bilen men daýhanlamyň muman alyp barýan işinden kanagatlanýan anlamyň. Uly höwes bilen hem bellemek isleýän. Olaryna kyn şertlerde şeýle gallanyň bol hazyny ösüp ýetişdirdiler. Ekin medallarynda köp sanly täze, ýa zaman tehnikalar işlediler. Su taşıyıtlayacağım döwrewap ulanmaram giýinden ulanýar. Gök bakçam önümleriň meýwelerini bol hazyly alınýar. Umuman munyň özi biziň owajalyk toplumyny ösürmek boýunça kabul edilen çözümlerden dogry dogry suwd edýär. Esasy ýurdumyň adyk howpsuzlygyny dogry üçin edýänini hem görkezýär. Müşrikow siz oradaly filan bilelikde o hojalyk pudogyna ýerinde bir haýsy meselelere hem çözmeli seljer. Meselen ekin meýdanlaryny suwlenen dogry meşgerde üçin etmek üçin suw hojalygy baradaky döwlet komissiyasiniň tehnikalarnyň ýagdaýyna biz köprak hem üns bermeli. Şoň orada ýatýaşlyk şeýlerini satyn almak üçin bir komissiyada hem kar feriştelerini bölüp berin. Hormatly prezidentime sözüne dowam etmek bilen Türkmenistan dünýä hökümetli suw meselesi barada wezipeler çözmek boýunça strategiýany ýerigdäri durmuşa geçirip, halkara birleşiginiň tagallalaryna sallamly goşundyry goşýar diýip bellädi. Daşar siýasatyň ileri turýan oglarynyň biri bolan suw diplomatiýasyna büýümlik mugurda uzak meňzetli hyzmatdaşlyk ýöňde bar tejribeleri işläp taýýarlamak gözüňde turýar. Olaryň netijeligi tutuş adamdada hyzmat edip biler diýip döwlet başlarymyz aýtdy. Ýurdumyzda müňgillikleriň dowamyna toplanan suwdan rejeli peýdalanmagyň baý tejribesine eýe bolmak bilen ony döwrewap çemeleşmeleri esasyna üstürge hemde oňun ekologiýa başlangyçlaryny ýöňe sürýär. Olaryň birim Aşgabatda Birleşen Milletler Romasynyň howanarlygyna, howanyň üýtgeme bilen bagly tehnologiýalar boýunça tewit merkezini döretmek bilen baglanyşyklydyr. Bu başlangyç Koreýa Respublikasynyň Tegu şäherine geçirilen 7-nji Bütün dünýä suw forumunda beýan edildi diýip döwlet başlandy aýtdy.
Mundan başga da Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 73-nji mejlisinde türkmen tarapy döwletleriň, olaryň ykdysadyetleriniň, durmuş gowamynyň ösmeginiň, adamlaryň abadançylygynyň ýokarlanmagynyň tug serişlerine el ýeterligi, olaryň netijeli durandyrylmagyna günden-güni baglydygyny beýan etdi. Tuğdan peydaranmak ve ovagyjylyk öňlerini öndürmek, ady kopçylyk meseleleri babatda olanşykly çemeleşmeler wajypdyr diýip hormatly prezidentimiz serin dowam etdi. Puğdagy Dewrewap hemde ekologiýa nokdaýnalaryndan hat kämil suwuruş tehnologiýalary ornaşdyrylýar. Hemde suw serişleriniň rejeli ulanmagyna gözegçiligiň netijelerini ýokalandyrmak maksady bilen degişli çäherler görülýär. Şondan uğralmak bilen OSNA toplamynyň idaralarynyň ýol başlary tewitlerdäki işleriň ýagdaýyna hemişe gözegçilik etmelidirler. Şunun bilen baglykda degişli meseleleri üns merkezinde saklamak hemde öňde durýan wezipeleri çözmek üçin degişli çäherleri görmek tapşyryldy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Meriedow puğdagy durulmuş ýolgamy kämilleşdirmek, ýalňyz energetika toplamynyň düzümleýän idaralarynyň işiniň netijelerini ýokalandyrmak, şol sanyna Hazar deňiziniň kenaryaky dowlagynaky ýataklardan neftin we gazyň çykarşyny artdyrmak bilen bagly halkara täzeçilik taslamalaryna gatnaşmak boýunça geçirilýän işler barada hatabat berdi. Döwlet başçylarynyň garamagyna Türkmen Neft Döwlet Kanseriniň atwarly daşy ýurtda hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmek bilen baglanyşykly resmi namanyň taslamasy kötürildi. Türkmen Neftçileri şol kampaniýalar bilen halary şertnamalaryň çägi boýunça öňüm paýlaşmak hakyndaky şertnamanyň hemde birlikdäki iş alyp barmak hakyndaky alalaşygyň şertlerine degişli işleri alyp barýarlar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistanyň energetika täýadatynyň ileri turýan ugurlaryna üns çekdi. Dornoklu öýdüşi üpçün etmek, milli ykdysadyetimiziň eksport mümkinçiliklerini giňeltmek, ýurdumyzyň ilatynyň hali ýagdaýyny haty gowlandyrmak üçin baý tebigy serişler, neft gaz gowamynyň almatiýan kuwatyny netijeli ulanmak şol täýadatyň esasy maksady bolup durýar. Hormatly prezidentimiz neft gaz toplamyny mundan meýlekde hemme tarap bilen döwrewaplaşdyrmagyň we diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmegiň wajypdygyny bellädi. Döwlet başçylarymyz degişli buýruga gol çekip, ony elektron resminame duran çygarkaly vice-premiere iýerdi. Hemde daşy ýurt maýalaryny, dünýäniň ýöňde bar tejribesini we döwrewap tehnologiýalary çekmek babatda anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew göni video aragatnaşykda ýurdumyzyň wilayatlaryna alınıp barýan mewsimleýin meýdan işleri barada hatabat berdi. Şu günler ýetişdirilen galla hasylyny gysga möhletde ýygna almak, kombaýnlar hadyry kabul ediş bölümlerine daşamakda ýük ulaglarynyň bökdönçli işini öpüş etmek boýunça ähli ýerur çäherler durumça geçirilýär. Galladan boşan meýdanlarda türmi işlerine giň gerim berildi. Daşoğlu vilayatyna şala ideg işleri agreten kadra laýyklykda alınıp barýar. Lewap vilayatyna bolsa şala kişine girişildi. Balkan we Mary vilayatlaryna ganç şoňlarynyň ekşi boýunça ähli ýerur işler degişli derejede alınıp barýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, gallar ogy bilen baglanyşykly ähli guramaçylyk işlerini bir gözegçilikde saklamagy taşyrdy. Döwlet başçylarynyň belleşýäli kärneçleriň we mehanizatorlaryň öňerjilikli dähmet üçin ähli ýerur şertler üpçün edilmeliler. Şeýlekem hormatly prezidentime de vice-premiere gowça edilýän ideg işlerini ýokary hili ýerine ýetirmek we ýurdumyzda göýük önümleriniň mukdaryny artdyrmak babatda anyk taşyklar berdi. Meclisiň başynda hormatly prezidentimiz Türkmen Owagyjylyk Universiteti we Türkmen Owagyjylyk Institut tarapyndan alınıp barýan işlere näýlelik bildirip, ugurdaş ýokary okuw mekdeplerine ýokary hünärli işgärler taýýarlamagyň derejesini ýokalandyrmak, ýaş hünärmenleriň ýokary öňerjilikli, döwrewap tehnologiýalary esasynda işleýän daşy ýurtlaryň teňkelerini ýerketmek başlandyklaryny gazanmak babatda ýerur şäherler görmegi talap etdi. Hormatly prezidentimiz şeýlekem birnäçe daýhan hojalyklaryna ýerleriň çüdügär türümine düýpli bellikler aýtdy we almy esasda ekşi taýýarlanýan ýerleri ýokary hille taýýarlamak babatda anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew döwlet başçylarynyň garamagyna Beherdin we Lewap sement zawodlarynyň ikinji tapgyny gurmak hakyndaky kararyň taslamalaryny hödürledi. Hormatly prezidentimiziň şu ýylyň fevralyna kararyny ýerine ýetirmek maksady bilen Tenagat we Gurulşyk Öňümçiligi ministrligi tarapyndan her biri ýylda 1 million tonna sement öňürýän 2 tane sement zawodyny, ýagny Ahal vilayatynyň Beherdin etrawyna Beherdin sement zawodynyň hemde Lewap vilayatynyň Köýtünnagy etrawyna Lewap sement zawodynyň ikinji tapgyny gurmak boýunça halkara bäsleşikler geçirildi. Olaryň jemleri boýunça Beýik Bina Suw karhanasynyň hemde Türkmen Enzam Hojalyk jemgyýetiniň beren teklibi taýlanyp alyndy.
Diyetgalar toplumunun guruljuk taslamalarına we hödürlünün baha tekliplerine Türkmenistan'ı gurulyan we durqu täzelinden mühim hemde aýratyn mühim binaların we diyetgalaryň taslamalarının bahalarını ketgitlemek baradaky puwdagara topar tarapyndan teljerme işler geçirildi. Şonlukda oňun netijename alındy. Täze çement zawodlarynyň guruljuk işlerini 2020-nji ýylyň iýul aýyny başlap 2022-nji ýylyň dekabr aýyna ulanmaga dol taýýar edip tapşyrmak gözüňde tutulýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, guruljuk toplumlarynyň öýrençik büniýadyny döwre wagtlaşdyrmak hemde mundan meýlekde ösdürmek boýunça geçirilýän işleriň ýüreýän wajypdygyny bellädi. Hemde degişi ýol başlara bir möhüm taslamalaryň amala aşyryşyny bir gözükçükde taklamagy we guruljuk işleriniň ýokary kelini hemde bellenilmeýän möhletde tamamlanmagyny üpçün etmegi taşyrdy. Döwlet başlarymyzy giňerimli senagatlaşdyrmak maksatnamalaryny durmuşa geçirmegiň çäklerini ýurdumyzda senagat we durmuş medeni maksatly diskalaryň ençemesiniň gurulýanlygyny hemde guruluşynyň meýilleşdirilenligini bellädi. Olaryň guruluşy üçin ýokary kelli guruluşyk ferişteleri hyzywtany sement zerur bolup durýar. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz sementin öndürilýän mukdaryny artdyrmak maksady bilen ýurdumyzda bir islegli önümi çykarmak boýunça täze zawodlary gurmak barada taryh çözgüdüň kabul edilenligini kanagatlanma bilen bellädi. Döwlet başlarymyz degişi kararlary gol çekip, olary elektron resminame duran şarkary vice-premier iberdi. Hemde keskitlenen wezipeleriň ýerine ýetirişine bir gözükçük etmek babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz şeýle diýdi. Hormat Mr. Kamil'in Allah'lar. Biz devlet madım düşündür diyen siyasetimizi üstünlüklü amalla aşır yani. Yani şundan uğral aşağıdan altın koyun kenarına talavalayken dincanlığı için koyu toplum dörettik innem şundan uğralıp durdurlayıp yurdumuzda başka da iyi hovdanlar, deryalar var. Şoňra da inni hem şoňra kenarynda raýatdan bir gowy hem dinjanmana mümkinçilik bolar ýaly ähli molaýatlarda şeýle dinjaşan toplumlaryny gurmak hem maksatnamasyny hökmaly taýýarlamaly. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Üwedow Türkmen Howa ýollary agentliginiň ýük howa gemsini tatanylmaga hakynaky kararyň taslamasy barada hatabat berdi. Vice-premier hormatly prezidentimiziň taşygy boýunça Boeing 777-200F ýük howa gemsini tatanylmak boýunça geçirilen işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ýurdumyzyň raýat aviasiýasynyň düzümini döwre wagtlaşdyrmagyň hemde täze teňkeler bilen üpçün etmegiň ulugulamagyna tapgyrlaýyn amala aşyrylýan giňerimli meýilnamalaryň möhüm bölegi bolup durýanyny bellädi. Geografik we ykdysady nokdaýlardan ýurdumyzyň howa mendilleri, üssaşy gatnawlar hemde teňki gonuşlar we uçurlary degişli hyzmatlary amala aşyrmak babatda ýüreýän amatly ýerleşýär. Munyň öýdi bolsa halkara ulug gatnawlar ulgamynyň möhüm bölegi hökümindäki ähmiýetli ornuş şertlendirýär. Döwlet başlarymyz milli aviasiýany ösdürmek boýunça ýöňde durýan wezipeler barada aýdyp, işgärleri, uçurmanlary we ýerüstü gulluklarynyň günärmenlerini taýýarlamak meselesiniň möhüm talap bolup durýanyna üns çekdi. Milli raýat aviasiýasy diňe bir teň köpçünçilik babatda däl, eýsem hünärmenler taýýarlamakda da bildirilýän talaplara dogry laýyk gelmeler diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Türkmenistanyň iri halkara ulug merkezleriniň biri hökümindäki derejesini hasy pulturlandyrmak üçin bar bolan mümkinçiliklerden netijeli peýdalanmak zerurdur. Ýurdumyzyň aviatorlary ýük taşalýan ogurlaryň çägini hemde hereket diýen ogurlarda gatnawlaryň ýygylygyny artdyryp bilerler diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Döwlet başlarymyz Türkmen howa ýollary tarapyndan tatanalýan döwrewap howa gemsiniň bildirilýän talaplary hemde hil we howpsuzlyk babatda halkara ölçeglerine laýyk gelmeligini belläp, hödürlenen resminama gol çekdi. Hormatly prezidentimiz resminamany elektron resminama duran şarkary vice-premier uradyp, bu babatda degişli tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Glejew ýurdumyzyň eksportyny gollamaga gönükdirilen tergileri, ýarmarkalar we maslahatlary guramak işini ösdürmegiň strategiýasyny taýýarlamak boýunça durmuşa geçirilýän çereler barada hatabat berdi. Vice-premier Türkmenistanyň daşary ykdysady gatnaşyklaryny ösdürmegiň, yerli önümleriň, yerlenýän bazarlarynyň çägini giňeltmegiň çäklerini, gözükçük edýän düzümleriň we töwda guramalarynyň alyp barýan işleri barada hem aýtdy. Bir strategiýa Türkmenistanyň harit ýönüjleriniň içerki we halkara töwda ulgamyna gatnaşmak üçin amatly şertleriň düredilmegi arkaly eksport kuwatynyň artdyrylmagyna gönükdirilenler.
Onun durmuşa geçirilmegi, maýy goýum teristleriniň çekilmegini, ýerli haritlaryň hil derejesiniň ýokurlandyrylmagyny, şeýlekem ýurdumyzyň halkary sergileriniň, ýarmarkalaryň we maslahatlaryň geçirilýän merkezi hökümine ikrar edilmegini şertlendirer. Bu taslamanyň çäklerini ýöňde durýan wezipeleri amala aşyrmak maksady bilen strategiýanyň kanunçyk bunyadyny dünýä ýylyna laýyk derejede kämilleşdirmek, Türkmenistany öňürli nyşany işläp taýýarlamak we sany ulgamyň maglumat serişlerini peýdalanmak arkaly idaralaryň netijeli täzislik işini üpçün etmek, saýtlar düretmek, tergileri guramak boýunça dürli halkary guramalar bilen hyzmatdaşlygy ýola goýmak gözüňde turýar. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Ýurdumyzyň sewda toplumynyň idaralarynyň işini döwre barplaşdyrmak meselelerine guramaçylykly çemeleşmegiň, tanulgam arkaly eksport, import amallaryny kämilleşdirmegiň wajypdygyny bellädi. Şeýlekem döwlet başlarymyz telekeçilik işinde täze ugurlary we usullary gözläp tapmagyň mümkindigine ünsçekdi. Hormatly prezidentime de ýurdumyzyň işçiligi, senaga toplumny we onuň daşyk sadara gatnaşyklaryny köpügli sahasy ösürmekde mühim orun eýleýändigini belläp, bazar gatnaşyklaryny mundan meýlekde ösürmek, telekeçleriň döwlet maksatnamalarynyň we giňmeçilik taslamalaryň durmuşa geçirilmegine işen gatnaşmaklar üçin ýerü şertleri düretmek babatda bir näçe taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Abdiýewa ýurdumyzyň taryhy medeni ýadygarlyklaryna geçirilýän arkeolog gazy wagtaş işleriniň ýazgy mögsüminiň netijeleri, ýüze çykarylan gymmatlyklary almytaýdan öwrenmek we diketmek boýunça alınıp barýan işler barada hasabat berdi. Bu işlere Beýik Ýüpek ýolunyň ugrunda ýerleşen Türkmenistanyň çägindäki taryhy medeni ýadygarlyklardy 2018-2021 ýyllarda gazy wagtaş işlerini geçirmegiň hemde medeni mirasy alymy esasy öwrenmegiň we wagt etmegiň döwlet maksatnamasyna laýyklykda alınıp barly. Vice-premier gazy wagtaş işleriniň başynda ýüze çykarylan almytaýdan uly ähmiýete ýa bolan taryhy medeni gymmatlyklar barada aýdyp, Ahal vilayetiniň çägindäki Abivert galasynda hünärmençilik toplumynyň goşmasy deskalarynyň üstüniň açylanyny habar berdi. Balkın vilayetiniň çägindäki Ortasar Digistanyň Juma mescidine degişli erejeleş işler tamamlandy. Daşoğlu vilayetine yerleşen Kuyunurgunç ýadygarlyklar toplumynyň düzümine girýän Kerwensaray ady bilen tanalýan ýadygarlykda arkeology gazy barlyk işleri dowam etdi. 12-nji asra degişli Daýahatyn Kerwensaraýynda erejeleş işleriniň ikinji tapgyr tamamlandy. Mar vilayetiniň Bayramaly şäheriniň golaýyndaky Abdullahan galasynda işler dowam etdi. Türkmenistanyň taryhy we medeni ýadygarlyklary goramak, öwrenmek hemde rejelemek baradaky milli müdürligi tarapyndan guralan arkeology ekspedisiýalar bilen bir katarda ýurdumyzyň vilayetleriniň çäklerine arkeology gözlük işleri alınıp barly. Netijede odal hataby almadyk ýadygarlyklaryň ençemeti ýüze çykarly we hataby alındy. Milli medeni mirasy öwrenmekde we ony giňden wagt etmekde halkara hyzmatdaşlygyna mühim ähmiýet berilýär. Ýalky mögsümde hormatly prezidentimiň Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitabynyň esasynda bu möhüm ýoluň amul mer bölegini wagt etmek hemde almytaýdan öwrenmek maksady bilen bu ugurda ýerleşen bir näçe kerwensaraýlaryň taryhyny öwrenmek boýunça ägir işler ýerine getirildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, bu işleri ýygydaly dowam etmegiň, taryhy medeni ýadygarlyklary aýagyl saklamak, öwrenmek we rejelemek, döwlet hatabatyny ýöretmek bilen baglanşykly meseleleri üns merkezinde saklamagyň zerurdygyny bellädi. Döwlet başlarymyz arkeologiýa, etnografiýa, taryh meseleleri boýunça daşary ýurtlaryň alym barlygy merkezleri bilen halkara hyzmatdaşlygynyň mümkinçiliklerinden giňden peýdalanmagy taşyryp, bu wagtda anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Agam Radow güni video aragatnaşykda döwlet başlarymyzyň ulal beren taşyklarynyň ýerine getirilişi, aýratynda ýöňdewaş tehnologiýalar ulanmak arkaly orta we ýokary bilim ilgamyny uzak aralykdan okutmagy guramak boýunça alınıp barýan işler barada hasabat berdi. Döwrewap tany tehnologiýalar bilen üpçün edilen bilim idaralaryna uzak aralykdan okutmak işleri ýola goýuldy we video aragatnaşyk ulgam arkaly mümkin bolan almy maslahatlar geçirilýär. Häzirki döwürde daşary ýurtlarda orta hünär biliminiň bunyadynda ýokary hünär bilimini, ikinji ýokary hünär bilimini talyk ýagdaý sebäpli mümkinçilikleri çäkli raýatlara bilim bermek, akademiki alış-çalış maksatnamalary boýunça ýöňdewaji tehnologiýalary ulanmak arkaly uzak aralykdan bilim maksatnamalaryny amala aşyrmak tejribesi öwrenilýär. Ýurdumyzda toplanılan milli tejribelerde we dünýäniň ýöňdewaji tejribesine esaslanyp, mektebi çenli ýaşly çağlary mektebi taýýarlamak boýunça ýene-talar üçin uzak aralykdan okuw gollanma kömegini bermek we mümkinçilikler çäkli raýatlar üçin uzak aralykdan bilimi ýola goýmak teklip edilýär.
Hormatly prezidentimizden başlangyçlaryna laýyklykda ýakyn geljekde orta hünär bilimi bolan işgärler öz ugruk boýunça ýokary hünär bilimini alarlar. Şeýlekem ykdysadyň dürli puwdoklaryna wähmet çeken işgärleriň hünär derejesini ýokalandyrmak boýunça uzak aralykdan hünär bilimini bermek usullary giňden peýdalanlar. Şunun bilen baglanykda milli kanunçylygymyzda bilim idaralaryna uzak aralykdan bilim maksatnamalarynyň özleşdirilmegine mümkinçilik berýän tehnologiýalary ulanmak boýunça döwrewap düzgünnamalary taýýarlamak hem de olary girizmek meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, taýdaşky üsýan Türkmenistanyň öz ösüşini, IT tehnologiýalarynyň giňden peýdalanmagyny, esasy uredin ýanlygyny we halk gojalygynyň ägli puwdoklaryny tanlaşdyrmak konsepsiýasyny amala aşyrýanyny bellädi. Döwlet başlarymyz orta we ýokary bilim ilgamynyň netijelerini ýokalandyrmagyň wajypdygyny belläp, häzirki zaman maglumat kommunikasiýa tehnologiýalaryny mundan meýlekde işin özleşdirmek boýunça dirus şäherleri görmegi taşyrdy. Onuň netijesinde bilimiň täze görnüşi bolan uzak aralykdan okutmak mümkinçiligi emele geler. Bellenşýäli bilim ilgamyna ornaşdyrylýan täsirli usullar milli bilim ilgamynyň derejesini ýokalandyrmak bilen çäklenmän, eýsem ýurdumyzyň bilim idaralarynyň arasynda ýödary gatnaşyklary ösdürer. Şeýlekem daşary ýurtlaryň alam bilim merkezleri bilen hyzmatdaşlygy ýoly goýmaga şertler döredýär. Toğra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredow, Daşary işler ministrliginiň alyp barýan işleri, Türkmenistanyň energiýanyň gaýtadan dikildirilýän çeşmeleri babatda halkara hyzmatdaşlygyny puwtlandyrmak boýunça amala aşyrylýan şäherleri barada hatabat berdi. Daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen ýödary gatnaşyklaryň möhüm ugurlaryny ösdürmek hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna ýurdumyzyň durmuşa geçirýän daşary diýadatynyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar. Şonuň bilen baglykda energiýa diplomatiýasyna möhüm orun degişidir. Türkmenistanyň bir näçe anyk başlangyçlary öňe sürýän ugurunyň çäklerini häzirki döwürde täze degişli halkara guralyny düretmek boýunça derul işler alınıp barýar. Häzirki şertlerde global, iklim we sebit derejelerde energiýa durnuqlygynyň öpüşedilmegi, gaýtan dikildirilýän energiýa serişleriniň ösdürülmegi bilen bagly bolup durýar. Şonuň bilen baglykda Türkmenistan 2009-njy ýylda bir ugurda ýürütülýän halkara guramasy bolan energiýanyň gaýtadan dikildirilýän çeşmeleri boýunça halkara agentligini düretmek baradaky başlangyjy gollan ilkinji döwletleriň biridir. Şeýlekem ýurdumyz 2018-nji ýylda bir düzemiň doly hukukly agdasy boldy. Häzirki döwürde 161 döwlet bir agentligiň agdasydyr. Durnukly energiýa ulgamyna geçmek boýunça dünýä ýurtlarynyň strategiýasyna golluk bermek, gaýtadan dikildirilýän energiýa çeşmeleri babatda innowasiýon tehnologiýalary we ykdysady bilimleri öňe ilerletmek bir agentligiň işiniň esasy ugurlarydyr. Hormatly prezidentimiziň golluk bermegi netijesinde 2018-nji ýylda agentlik bilen hyzmatdaşyk ösdürmek boýunça 2019-njy 2020-nji ýyllar üçin iki tarap bilen we köp taraply şäherleriň meýilnamasy düzüldi. Hemde ýurdumyzyň degişli puwdogary iş topar düredildi. Bu toparyň halkara guramalaryň wekilleriniň gatnaşmagy bilen bir näçe bilelikdäki mejlisler we duşuklar guruldy. Energiýanyň gaýtadan dikildirilýän çeşmeleri boýunça halkara agentligi bilen bir hatarda Türkmenistan gaýtadan dikildirilýän energiýa ulgamyny Ýewropa Birleşigi, Ýewropada hukuklyk we hyzmatdaşlyk guramasy, şeýlekem Birleşen Milletler Guramasynyň tenagat taýdan ösüş boýunça ýürütülýän düzemi, Birleşen Milletler Guramasynyň daşky gurşa boýunça maksatnamasy we Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasy ýaly Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütülýän düzümleri bilen işen gatnaşyklar edýär. Hem de olar bilen birlikde her ýylda ugurdaş taslamalar we maksatnamalar amala aşyrylýar. Ýurdumyzyň bir ora degişli döwlet idaralarynyň işini utgaşdyrmak üçin gaýtadan dikildirilýän energiýa boýunça milli agentligi döretmek teklip edilýär. Şunun bilen birlikde Türkmenistanyň energiýanyň gaýtadan dikildirilýän çeşmeleri boýunça halkara agentliginiň ýanynaky hemişilik wekili hökümini ýurdumyzyň Birleşen Arap Emirlikleriniňki ilçisini birlemek hakyndaky teklip beýan edildi. Energiýanyň gaýtadan dikildirilýän çeşmeleri boýunça halkara agentliginiň çäklerini beýlik ýurtlar bilen tejribe alşmak, döwletimiziň energetik ulgamynaky tejribe bilen halkara jemgyýetçiligini tanışdyrmak, şeýlekem ýurdumyzyň halkara energiýa guramalarynyň çäklerini alyp barýan işini hasy güýçlendirmek maksady bilen Türkmenistany 2020-2022-nji ýyllara energiýanyň gaýtadan dikildirilýän çeşmeleri boýunça halkara agentliginiň geňeşine taýlanmak üçin hödürlemek teklip edilýär. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, teklipleri makullady. Soňky ýyllarda dünýäde alymy tehnologiýa işleriniň okully ösmegi netijesinde gaýtadan dikildirilýän energiýa çeşmeleri ulanmakda ýerine ýetirilýän işleriň ýokary depkini gözelýär. Şeýlekem geljek ugur bir tarap Türkmenistanyň energetika fiýadatynyň möhüm ugurlarynyň biri bolup durýar.
Hormat prezidentimiz bu ýurda äger türlü kuwatlyklary we mümkinçilikleri eýe bolan ýurdumyzyň gaýtan dikedilýän energiýa serişlerini herekete geçirmekde, ugurdaş taslamalary işläp taýýarlamakda we amala aşyrmakda almaň ýöňdewajy galanlaryny ornaşdyrmak boýunça dünýäniň oňyn tejribesiniň öwrenilmegine gönükdirlendigini bellädi. Gün yel we suw energiýa fiýaly tebigy çeşmeleri giňden ulanmak babatda ekologiýa taýdan arasynda täsir tehnologiýalary ornaşdyrmak, ýaşyl ykdysadyty ösdürmegiň möhüm ugurydyr. Döwlet başlarymyz halk hojalygy toplamynyň dürli puwdaklaryna şeýle usullaryň netijeli peýdalanmalygyny bellädi. Munyň özi ekologiýa awadançylygy we daş gorşawyň gorulugyny öpsün etmek bilen barkatarda ykdysady gor hemde bäsejigi okyplygy öpsün etmek nukdaý nazaryndan gaýtadan dikedilýän energiýanyň özüne çekijiligini şertlendirýär. Şeýlelikde Türkmenistanyna tebigy howa şertlerini nazara alanda bugry üstünlikli ösdürmek üçin ähli zerur şertleriň bardygyny bellemeli. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz energiýa diplomatiýasy ulgamyny ýurdumyzyň başlangyçlaryny öňe ilerletmek, awraýly halkara guramalar we gyzyklanma bildirýän daşy ýurtly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklary ösdürmek boýunça alınıp barýan degişli işleri dowam etmek babatda vice-premieri anyk tapşyryklar berdi. Soňra meclisiň başlygy Mehmedow Milli Parlamentiň ýurdumynyň kanunçy hukuk bunyadyny döwrüwaplaşdyrmak boýunça alyp barýan işler barada maglumat berdi. Häzirki döwürde meclisiň kanun çykaryjyk işiniň meýillamasyna laýyklykda dürli puwdaklaryň mundan meýlekde ösüşine gönükdirilen täze kanunlary taýýarlamak we uzul hereket edýänlerini döwrüwaplaşdyrmak işleri dowam edýär. Ýurdumyzyň itaat kanunyna üýtgetmeleri we goşmaçylary girizmek boýunça gelip gowşaýan teklipleri öwrenmek hemde umumlaşdyrmak baradaky konstitusiýon toparyň ýanyna döredilen iş toparynyň meclisleri ýygydyr geçirilýär. Toparyň nowatdaky meclisine gelip gowşan teklipler aralyp maslahatlaşyly we amala aşyrylýan konstitusiýon özgertmeleriň mazmuny hemde ähmiýetini açyp görkezmek işleriniň geljekki ugurlary kepitlendi. Meclisiň deputatlary Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşyk guramasynyň parlament assambleýasy tarapyndan Merkez Aziýa döwletleriniň parlamentleriniň wekilleri bilen video aragatnaş arkaly geçirilen maslahata, şeýlekem parlamentary birleşiginiň sanly video aragatnaş arkaly geçirilen okuw maslahatyna gatnaşdylar. Soňra Milli Parlamentiň ýol başçysy häzirki wagtda Türkmenistanyň meclisinde ara alyp maslahatlaşmak maksady bilen kanunlaryň taslamalarynyň hereket edýän birnäçe kanunlara üýtgetmeler we goşmaçylary girizmek boýunça taslamalaryň 32-siniň taýýarlanýandygyny habar berdi. Meclisiň ýol başçysy taýýarlanan gady kanunlaryň sanynyň köpdigi hemde ular barada teklipleriň, seslenmeleriň gelip gowşanyny bilen baglykda kanunlaryň üstüne işlemegi dowam edip, meclisiň 20-nji iýunna bellänen maslahatyny gaýra süýşürip, kanunlaryň taslamalaryna indiki maslahatlarda seretmek baradaky haýyş bilen ýürtdi. Hormatly prezidentimiz döwletimiziň hukuk bunyatlaryny berkitmek boýunça Türkmenistanda ýaýbanlanan özgertmeleriň çäklerini kanunçylyk bunyadynyň mundan meýlekde kämilleşdirilmeginiň ähmiýeti barada aýdyp, bu işleriň ýurdumyzyň ösüşiniň häzirki zaman tapgyrlarynyň esasy ugurlaryny hemde halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadrlaryny nazara almak arkaly geçirilmeginiň zerurdygyna üns çekdi. Döwlet başlarymyz gelip gowşaýan teklipleriň hemmesiniň düýpli öwrenilmeginiň wajypdygyny hemde Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylar girizmek hakynda konstitusiýon kanunynyň taslamasynyň gutornukly görnüşini taýýarlamak hemde ony halk maslahatynyň ýöňde boljak meclisinde garamaga bermek boýunça alınıp barýan işleriň dowam etmeligini bellädi. Şeýlekem döwlet başlarymyz ýerlerde jemgyýetçi köpçülik bilen duşuklar gurap, amala aşyrylýan hukuk özgertmeleriň ähmiýetini giňden açyp görkezmegiň zerurdygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz meclisiň nowatdaky maslahatynyň gün tertibine geljek meseleleriň ähmiýetini üns çekip, ähli resmi namlaryň we ular boýunça kabul ediljek çözgütleriň netijeli işlenip taýýarlanmagynyň zerurdygyny aýtdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Amanow, harby we hukuk goraýjydarlar tarapyndan geçirilýän işler, harby özgertmeleriň barşy hemde içerki jemgyýetçilik syýasy durnuklugy saklamak, terkedeleriň we eskerleriň netijeli gullyk etmegi we göwnüje ýaşamak üçin şertler döretmek boýunça görülýän toplumlaryň çäreler barada hasabat berdi. Döwlet başlarymyz hasabat dinläp, harby we hukuk goraýjydarlaryň mehriban halkymyzyň dörejilikli durmuşynyň esaslaryny poturandyrmak boýunça utgaçykly işiniň wajypdygyny bellädi. Diňe gorun şäherletine bolan hemde harby doktrinanyň esas düzgünlerinden uralmak bilen döwletimiz harby we hukuk goraýjydarlaryň maddi enjamynyň bunyadyny mundan meýlekde poturandyrmagy hemişe uly üns berer diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Döwlet başlarymyz watan goraçlarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak, olaryň göwnüje din salmagy, netijeli gullyk etmek boýunça amala aşyrylýan toplumlaryň şäherler barada aýdyp, bu gurdaky işleriň mundan meýlekde dowam etjekdigini bellädi. Hemde vice-premieri Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretaryna anyk tapşyryklar berdi.
Yurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy. Şu ýylyň 24-nji iýunyna Beýik Geňşiň 70 ýaşlygy münasibetli Moskwada geçiriljek dawraly harby ýürüýüşi Türkmenistanyň hökümet wekiliýetiniň gatnaşykdygyny aýtdy. Oňa Goranlyk ministri general-mayor Günnogdyýew ýol başçylyk eder. Biz şöhratly senäni bellemek bilen geljek nesilleriň paragat durmuşynyň hatyrasyna, gadaply sewuş meýdanlaryna deňsiz taýsy edermenlik görkezden gahrmanlarymyzy uly hormat sarpa duýgusy bilen ýatlaýar. Şanly wakam nasibetli şu ýylyň 9-njy maýyna Aşgabatda dawralar, harby ýürüýüş, Baky polk hereketiniň bayramçyk ýürüýüşi guruldy. Milli goşunyň eskerleriniň we serkerdeleriniň dawraly harby ýürüýüşe gatnaşmagy her bir türkmenistanlynyň kalbyna, Beýik Geňşiň gazanylmagyna münasip goşun türkmen topragynyň gerçek ogullarynyň gaýdygysyzlygyna hem de gahrmançylygyna bolan bu ýysynç duýgusyny döredir diýip döwlet başçylygynda aýtdy. Şunun bilen birlikde bu waka oňyn bir taraplyk paragat şokdyjylyk, hoşnýetli goňşulyk, öýdary bähwetli halkara hyzmatdaşlyk ýürelgelerine esaslanýan tiýatraty durmuşa geçirýän Türkmenistanyň awraýyny has artdyrar. Soňra hormatly prezidentimiz sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisini jemläp şeýle diýdi. Onu minister kabinetiniň agzalary. Näme şu onky mejlisimizden käwre meselelere teretdik. Umman iqtisadiýatynyň bu doktoryny sürmäge de gönüp turulan bir näçe resminamalarym kabul etdi. Hem şunun bilen minister kabinetiniň şu kysany video artmaş arkaly mejlisine geçirip tutarýar. Hemen esasy siziň ähliňizi hem bir jan saglygyny maşgala awadançylygyny bir karawatynyň mundan berekde bulat bolan alıp barýanyşyňyzy uluslarly arwady. Sağ olun. Şun hormatly prezident bolan Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin bilen telefon arkaly söhbetdeşik boldy. Iki ýurduň liderleri birek bilen meherle salamlaşyp, möhüm strategik häýätde bolan hyzmatdaşyň hem sewit şeýlede halkara meseleleriň wajyp uglary boýunça ýoly goýulýan dostlukly döwlet aratnaşyklarynyň ileri tutulýan uglary boýunça pikir alşmagy dören mümkinçiligi kanagatlanma bildirdiler. Söhbetdeşiň dowamyny adamdadyň faşizmdan azat bolmagynyň hatiratyny, doganlyk halklaryň görkezden meýdemiz bütewligini, edermenligini hem deňsiz taýsy gahrmançylygyny alamatlandyrýan şanly sene bolan beýik watançylyk urşunyna gazanylan ýeňişiň 70 ýaş ýylynyň şu ýyly giňden belenelýän baradaýdylar. Hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow prezident Vladimir Putini 24-nji iýunda Moskwada umumy ýeňişiň hormatyna guraljak dawralar bilen okutdy. Hem ýubiley şäherleriniň ählitiniň üstünlikli geçirilmegini arzu etdi. Milli liderimiň belleşýäli Türkmenistanda 9-njy maýda ýeňi şuny dawraly belenildi. Şanly senäniň hormatyna Aşgabatda dawraly harby ýürüýüş, Baky polkyň ýürüýüşi guruldy. Şeýlede bayramçylyk feýerwerk boldy. Bu dawralary Russiýanyň Goranlyk ministriniň ornmasary polkovnik Faminiň ýol başçylygynda Russiýa Federasiýasyndan wekiliýetiň gatnaşanyny aýratyn bellemeli. Russiýa tarapynyň döwlet başçymyzyň atasy Berdimuhammed Anaýewiň söwüşün 2-nji Ukraina frontunyň 206-njy atajylyk diwiziýasynyň 742-nji atajylyk polkunyň söwüşüň baýdagyny hemişelik saklamak üçin Türkmenistana iýermegi ýeňi şunyň dawralaryny watanymyz üçin ähmiýetli wakalar bilen baýlaşdyrdy. Hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň belleşýäri Russiýanyň paýtagtyna geçiriljek dawraly harby ýürüýüşi ýurdumyň harby guruluşçylygy gatnaşarlar. Goranlyk ministri general-mayor Günnogdyýew Türkmenistanyň Moskwada geçiriljek bayramçylyk dawralaryna gatnaşyk wekiliýetine ýol başçylyk eder. Telefon arkaly söhbetdeşiň dowamyny prezidentler Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem Vladimir Putin dürli uğurlarda ägir uly kuwaty ewron iki tarap bilen hyzmatdaşygyň möhüm uğurlaryny ara alyp maslahatlaşdylar. Oň üstünlikli durmuşa geçirilmegine bilelikdäki hökümet toporuny möhüm orun degişdir. Toporun şuňky geçiriljek nowatdaky mejlisini türkmen rus gatnaşyklarynyň şertnamalaryň hukuk bünýadyny mundan belägen berkitmek, sowda ykdysady aratnaşyklary artdyrmak, ýalňyş energetika toplamyny, maliýe bank hem ulug pudoklaryny, şeýlede medeni insanperwer ulgamyny özara hyzmatdaşygy putrandyrmak meselelerini garalar. Mejlisiň gün tertibine sanly ykdysadyýat hem öňde barjy sanly tehnologiýalary ornaşdyrmak ýaly möhüm meseleleň girdilenligi belenildi.
Şunun bilen baglanykda milli liderimiz Russiýa hyzmatdaşlary hökümetara topornyň işine gatnaşmaga gyzyklygyny bildirenlikleri. Şeýle-de Russiýa tarapyndan Russiýa Federasiýasynyň hökümetiniň başlygynyň ornmasary Averçugyň başçylyk edýän topornyň hyzmatdaşlyk meselelerini işiň orny eýlänligi üçin minnetdarlyk bildirdi. Şunun bilen baglanykda hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow beýik ýeňişiň 70 ýaşyna münasibetli Moskwada geçiriljek bayramçylyk dawralaryna gatnaşyp bilmeýänini aýtdy. Muň özi milli liderimiziň 29-njy iýuny 63 ýaşynyň dogulmagy, ýagny Muhammed peýgamberiň ýaşyna ýetmek bilen baglanşykydyr. Milli däpdere laýyklykda bu sene maşgalaň dogun garnaşan hemem ýakyndan şeýle-de tutuş halk bilen bilelikde belenilýär. Häzirki döwürde koronavirus ýokunjunyň dowam edýändigine nazar alyp, oňa garşy täze karantin şäherleri ýoly goýuldy. Oň düzgünne laýyklykda daşary ýurtlardan sapardan gelen her bir adam 2 hepdeläp karantin ýagdaýyna bolmaly. Bu bolsa daşary ýurtlara sapara etmegiň mümkinligini alamatlandyrýar. Söhbetleşiň ahyryna prezidentler Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem Vladimir Putin dostluk, hoşniyetli goňşulyk gatnaşyklaryna esaslanýan däp bolan döwlet tarih hyzmatdaşlygynyň geljekde de üstünlikli ösdüriljekdigini, hemem täze mazmun bilen üstüniň ýetiriljekdigini anam bildirip birek-birege şeýle-de iki ýurdun halklaryna iň gowy arzularyny aýtdylar. Indi bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çeken resmi namalaryny tanış edýäs. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyň ykdysady kuwatyny hasam berkitmek, Türkmenistanyň Senat we Gurulşyk önümçil ministrläriniň sement zawodlarynyň önümçilik kuwatlyklaryny hasam artdyrmak, şeýle-de Türkmenistanyň Senat we Gurulşyk önümçiligi ministrläriniň 2020-2023-nji ýyllarda Senat we önümçilik desgalaryny gurmak hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 20 fevralyna çykaran 1676-njy kararyny yerine getirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmenistanyň Senat we Gurulşyk önümçiligi ministrligine Ahal vilayatynyň Bäherden etrafynda ýylly 1 million tonna sement önürýän Bäherden sement zawodynyň ikinji tapgyrynyň taslamasyny düzmek hem ony ýanaşyk ýerlere abadanlaşdyryp gurmak barada beýik bina hususy kärhanasy bilen şertnamany daşarky eltiji elektrik, gaz, suw we lagym üçinçiliginiň injener ulgamlaryny gurmak şertinde baglaşmaga ýar berildi. Gurulşyk işlerini 2020-nji ýylyň iýul aýyna başlamak hem sement zawodyny 2022-nji ýylyň dekabr aýyna ulanmaga dowlat taýýar edip tapşyrmak belenildi. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyň ykdysady kuwatyny hasam berkitmek, Türkmenistanyň Senat we Gurulşyk önümçiligi ministrläriniň sement zawodlarynyň önümçilik kuwatlyklaryny hasam artdyrmak, şeýle-de Türkmenistanyň Senat we Gurulşyk önümçiligi ministrläriniň 2020-nji 2023-nji ýyllarda Senat we önümçilik desgalaryny gurmak hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 20 fevralyna çykaran 1676-njy kararyny yerine getirmek maksady Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmenistanyň Senat we Gurulşyk önümçiligi ministrligine Lewap vilayatynyň Köýtena etrafynda ýylly 1 million tonna sement önürýän Lewap sement zawodynyň ikinji tapgyrynyň taslamasyny düzmek hem ony ýanaşyk ýerlere abadanlaşdyryp gurmak barada Türkmen Enjam hojalyk jemgyýeti bilen şertnamany daşarky eltiji elektrik, gaz, suw hem lagym üçinçiliginiň injener ulgamlaryny demir ýollary gurmak şertinde baglaşmaga ýar berildi. Gurulşyk işlerini 2020-nji ýylyň iýul aýyna başlamak hem sement zawodyny 2022-nji ýylyň dekabr aýyna ulanmaga dowlat taýýar edip tapşyrmak belenildi. Türkmenistanyň raýat aviasiýasyny ösdürmegiň 2012-2030-njy ýyllar üçin milli maksatnamasyny gözeňde tutulan wezipelери üstünlikli durmuşa geçirmek, şeýle-de howa gemleriniň düzümini iýdigdarly döwre aplaşdyrmak hem ýük gatnawlarynyň möçürlerini artdyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi nama laýykda Türkmen Howa ýollary agentligine Boeing 777-300F kysymly ýük howa gemisini satyn almak barada Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň Aircraft Finance Germany GmbH kompaniýasy bilen şertnamany baglaşmaga ýar berildi. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi.
Resmi aýlykda Türkmenistanyň Gorunmak ministri Günnogdiýew 1941-1945-nji ýylyň beýik watançylyk urşunyna gazanlan ýeňişiň 70 ýyly münasibetli geçiriljek davrlara gatnaşmak üçin 2020-nji ýylyň 23-nji 24-nji iýunyny Russiýa Federasiýasynyň Moskwa şäherine gulluk iş saparyna bolar. Häzir bolsa hormatly prezidentiň adyny bilen gutlary bilen tanyş edýäs. Ilkinji tanyşyrjy gutlamada şeýle diýilýär. Onuň aly hadraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğly Berdimuhammedow. Jenap prezident Muqaddas urada we münasibetli ýetide berkjan talyk hemen bagyt şeýle dostlukly türkmen halkyna ruwaşlyk baradaky tüýsürekden çykýan arzulamy kabul etmeňde haýyş edýän. Pursatdan peýdalanyp siziň aly hadratyňyň iň gowy arzulary üçin tüýsürekden hoşallyk bildirýän. Jenap prezident size şungur hormat goýan maradaky anandyrmalamy kabul etmeňde haýyş edýän. Macky Sall, Senegal Respublikasynyň prezidenti. Bu gutluda şeýle sözler bar. Onuň aly hadraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğly Berdimuhammedow. Siziň aly haratyňyz Muqaddas urada we münasibetli size berkjan talyk hemen bagyt şeýle Türkmenistanyň halkyna mundan belägem ösüş we ruwaşlyk baradaky tüýsürekden çykýan arzulamy kabul etmeňde haýyş edýän. Pursatdan peýdalanyp siziň aly hadratyňyň iň gowy arzulary üçin tüýsürekden hoşallyk bildirýän. Hacı Hasan Al-Balkiýah, Bruneiň sultany. Şuň ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen-Rus hökümet aratoporunyň wiza aratnaşar hali Nowotdaky mejlisi boldy. Oňa iki ýurduň döwlet edimleriniň şol sany ministrlikler hemem pudoklyny durunduş edaralarynyň şeýle-de iş toporlarynyň wekilleri gatnaşdylar. Duşat naşyjlar ähli ular boýunça üstünlikli ösürilýän iki taraplaryň hyzmatdaşygyň netijelik häýeti eýdigini kanagatlanma bilen belläp, däp bolany dostlukly döwlet taratnaşyklarynyň berkitilmegine ýygydyly ünsberýän üçin hormatly prezident we hoşallyk sözlerini ma'lum. Mejlisin şäherlerine söwda ykdysady, maliýe, bank hemem newtral toplumlaryna, elektr energetika, himiýa senatyna, ulug aratnaşyk ulgamyna, owy hujrugyny hemem başga da birnäçe pudoklarda ýol alýan gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy hemem geljeki uglary ara alyp maslahatlaşyly. Haritolun şolun möçelerini ýokurlanmak hemem uglary giňeltmek, maýa goýmy işlerini höwetlendirmek, telekeçilik ulgamyny netijeler gatnaşyklary ösdürmek esasy uglar hökmüne görkezildi. Türkmen-Rus sewet hyzmatdaşlygynyň soňky ýyllarda täze hemem mazmun bilen üstüniň getirilýän bilen baglanşykly meselelere garaly. Diyarymyzda ýaňlanýan hemem ykdysadyň sanlaşdyrmagyna, senagat toplumynyň durwaplaşdyrmagyna, şeýle-de köp hurly esasy ösdürilmegine, ýokary tehnologiýa önümçiliginiň döredilmegine gönükdirlen giňmeçörli maksatnamalaryny nazara almak arkaly Russiýanyň kampaniýalarynyň birlikdäki tassamlary ýerine ýetirmek bilen baglanşykly dürli ugrar boýunça gyzyklyny bildirilýän pikir alşmalary boldy. Şeýle-de mejlise gatnaşyjylar insan-perwer hemem ilmi tehnologiýa ulgamlaryna aýratynam bilim, ilim, medeniýet, sport we syýahatçylyk uglaryna özara gatnaşyklaryň berkitilmeginiň wajyp doganyny ykdydylar. Şeýlelikde bugünkü mejlise ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümet aratoporunyň işiniň jemlenini. Şuň Daşary işler ministrligine ýurdumyzda koronavirus ýokunjynyň öňüni almak hemem goňşy ýurtlar şeýle-de halkary guramalar bilen bu urda hyzmatdaşlygy giňetmek boýunça alınıp barlayan işler başlanan Nowotdaky briefing geçirli. Duşga Daşary siýasat idarasynyň Sağlyk we Derman senat ministrliginiň beýleki ministrlikler şeýle-de pudoklyny durunduş edaralarynyň ýolbaşlary, ýurdumyzda işleýän diplomatik wekilhanalaryň hemem halkary guramalaryň başçylary, şeýle-de ýerli we daşary ýurtlaryň köpçülikleriniň habar beriş terişleriniň köp sanly wekilleri gatnaşdylar. Bu çäräniň hormat prezidenti bilen başlanygyna ýurdumyň çägine täze görnüşli koronawirusyň ýüze çykmagynyň we ýaýramanyň öňüne almak boýunça görülýän şäherleri beýan edýän 4-nji briefingden ýatlatmalar. Geçirilýän otgoşukly işiň netijeligi ýerli ilatyň arasynda COVID-19 ýokşan halatlarynyň ýokdugyny tasdiklaýar. Bellenşi ýaly Sağlyk we Derman senaty ministrliginiň edaralary, hususan döwlet arasaçylyk epidemiologiýa gullugy tarapyndan öňüne alýş we ziýansızlandyrys işler geçirilýär. Mögsümden keselleri gözüçülük amala asyrlýar. Serket geçiriş nokotlarynyň ähletine dünýä ölçeklerine laýyk gelýän ziýansızlandyrys desgalar guruldy. Taraplaryň alaşma boýunça şeýle terminallar goňşy ýurtlaryň çägine de gurulýar. Sağlyk idaralaryna şahsy goranuş ferişdelerini ulanmak, degişli raýatlar bilen işlenende howpsuzlyk çäherlerini berja etmek boýunça türgünüşik we tejribe okuwlar geçirilýär.
Bütün Dünya Sağlyk Goruş Guramasynyň gollap bermeginde may-iýun aýlaryna ýurdumyň ähli sebitleriniň epidemiologlary, reanimatologlary, ýokanç keselleri bejerýän lukmanlar üçin okuwlar geçirildi. İlatyň arasynda ýokanç keselleriň öňüni almak boýunça arassaçylyk düşündiriş işleri ýygydaly geçirilýär. Ýürüten maglumat bilim terişdeleri işlerine taýýarlandy. Milli liderimiň taşyrygyna laýyklykda diňe bir Türkmenistanlylar üçin eýsem beýleki döwletleriň istek bildirýän raýatlarynyň ählisi Türkmenistany işleýän diplomatik wekilhanalaryň we halkara agentlikleriniň işgärleri üçin köpçülikleriň öňüni alyş lukmançylyk gözegçiligi amala asyrylýar. Bellenşýaly video maslahatlar geçirmek däwe urly. Olarda dünýäniň dörli ýurtlarynyň hünärmenleri toplanan iş tejribesini alýarlar. Odalky duruşuklaryň netijeleri boýunça köpçüliklerin habar berişleri istelerine habarlaryň we tesirlemelerin peýda bolmagy netijesinde dünýä jemgyýetçiligi ýurdumyzda milli saglyk goruş ulgamyny ösdürmek we ýygydaly kämilleşdirmek boýunça anyp barýan giň germli işler hemde milli liderimiň howply ýokanç keseliniň pandemiýasyna garşy bilelikde görüşmäge hemde bu gorda tagallalary birleşdirmäge gönükdirilen täze başlangyçlar bilen tanışdyrly. Bir taraf Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy bilen strategik hyzmatdaşlyga ygryly bolmak bilen pandemiýa howpunyň dören ilkinji günlerinden Birleşen Milletler Guramasy we oň ýürütülüşdirilen düzümleri bilen asnaşykly hyzmatdaşlyk edýär. Mälim bolýar olar bilen bilelikde hökümetimiz tarapyndan ýurdumyň ýiti ýokanç keseline garşy durmaga taýýarlygyny üpçün etmek hemde bu wagtda değişli çäherleri görmegiň beýnamasy taýýarlandy. Ol şu ýylyň may aýynyň ahyryna hormat prezidentimiň ýürütü karary bilen tasdiklandy. Saglyk döwlet maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyň lukmançylyk ilmini toplumdan ösdürmek hemde sewit hyzmatdaşlary we halkara guramalary, hususan bütün dünýä saglyk goruş guramasy bilen giň hyzmatdaşlyk kabul edilen meýnamanyň esasy wezipeläriniň bir hökmüne kesitlendi. Briefingde habar berilýär, öňümüzdäki aýyň başynda bütün dünýä saglyk goruş guramasynyň bilermenleriniň sapary meýilleşdirilýär. Olar ýurdumyzdaky ýagdaýy öwrenir we anyk baha berer. Häzir günlerde giňerme eýe bolýan sport bäsişleri dürli çäherler bilen goşýar. Ýokary netijeler gazanmak ýaşlarda esasy wezipe urlýar. Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty bilim ministrlikleriniň tasdiklan meýilnama esasyna ýokary okuw mekdepleriniň arasynda dowam edýän sport bäsişleri üstünlikleri beslenýär. Gandbol boýunça halkara atnaşyklary institutyna badalgalan ýaş gyzykly häsiýet bilen tapawutlandy. Bu sport bäsişigi türgünleriň barha kämilleşýäniňi görkezdi. Mälim bolýar ýaşa ýokary okuw mekdeplerinden toporlaryň bir näçe tatnaşýar. Oýunlaryň her biri tälimçileriň, hünärmenleriň ulugdyklanmasyna eýe bolýar. Şeýle ýaşlaryň ýygydaly geçirmegi uswatlan kemale gelmegine mümkinçilik berýär. Kämilleşmekde öz boşly mekdebi bolýan ýaşlarda esasy wezipe ýokary netijeleri gazanmakdan ibaratdyr. Özleri duşlar her bir talimiň umumlykda toporyň başlanyny kesitlemege mümkinçilik berýär. Ýygydaly geçirilýän oýunlar netijesinde toplanýan tejribeler geljeki ýeňişlere badalgadar. Hormatly alymlar, indi ýurdumyň welaýatyna we paýtagtyna Aşgabatda 19-njy iýun saat 20-den 20-nji iýun saat 20-de boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanışalyň. Balkan welaýatyna az bulutly howa bolup gündürden tile sekundy 94 metr käýerlerine 17 metrçe ýetýän şymal usaryp. Howa gecesine 25-30 gradus maýl gündüzine 37-40 gradus. Kenar ýatraplaryna 32-37 gradus ysy bolar. Ahal welaýatyna az bulutly howa bolup gündürden tile sekundy 94 metr käýerlerine 16 metrçe ýetýän şymal usaryp. Howa gecesine 20-25 gradus maýl gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Mara welaýatyna az bulutly howa bolup Demiraz gündürden tile sekundy 94 metr ýetýän şymal usaryp. Howa gecesine 18-20 gradus maýl gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna az bulutly howa bolup Demiraz gündürden tile sekundy 94 metr ýetýän şymal usaryp. Howa gecesine 17-20 gradus maýl gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Daşow welaýatyna az bulutly howa bolup gündürden tile sekundy 94 metr ýetýän şymal usaryp.
Howa gecesine 18-20 gradus mayl, gündüzine 34-39 gradus ısı bolar. Paytahtın Aşgabatda az bulutly howa bolup gündüzden tez sekundy 10-13 metr watal 15 metr şeýle şemal uçar. Howa gecesine 23-25 gradus mayl, gündüzine 39-41 gradus ısı bolar. Şeýlede ýurdumda boýunça iýun aýynyň 20-sine magnet hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagy aşyrýar. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary peşimize jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär efenýär. Ähli düşünen ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşer.